Ine Türkmene qara vela bolup inen uly arasalaş döwürleri. Yani 1937-nji ýylda başlap takmynan 1,5 ýyl dowam eden ýowuz repressiýa döwrü. Niceme biýüne adamlaryň zır-zöwran edilip sürgüne atywa uğradylan döwürleri. 100 ýyl geçip barýa. Henit-henitlerem undulanok. Yok yerden yurdundan, ejeňden, çağandan ayrılmak, niceme ıkvarlarım sönmegi, soğuk Sibirde soğuktan donup gatap kalmak. Yeri şunça adamı şeýtdi. Näme gadanly? Özü hem gitti ahirine. Niceme gargynç baryn toplap. Bu döwürde esasy iş ýöreden türkmenlerde yakası gaýyşlylar adly gara güýçlerdir. Bularda ne gynanma var, ne de gepe düşünýärler. Bular Stalinin iň wepaly itleri. Adamyň beýünäligi olary gydyklandyrmaýa. Olar ýalpyldawyk gara plaşlarynyň ýakalaryny galdyryp, giýjän bir wagty gelip, men sen ýok adamlary güm gidene alyp gidýän ekenler. Ýöne ýene bir zady anyk bellemeli. Adamlary beýünäje ýoklan şu adamlary hiçsem durmuşdan gönenmendir. Hemmesiniň durmuşy gynançly pida bilen gutarpdyr. Emma olara hiç kim gynanmady. Türkmen ağa aýtmyşlaýyn, gargy şalma ömrüň garaldar. Şeýdip Stalin tutuş SSR'de hamana Hudaý ýaly görülýärdi. Onuň öňüne ýene ulus hynagy durdy. Hitler